arada TikTok'da öňümden çykdy sähra. Her kim soraýan bolmaly, äriň türkmi diýip öwrülim çydaman. Hemmekçe aýdypdyr arkaýyn ýatyň adamlar, hawa türk, arkaýyn ýaşan, hawa ärim türk diýip görülýän video düşüripdir. Men kim edil şu wagt şoňa dönli, hemmekçe aýtmak üçin şu videony ýadan hawa dogan arkaýyn oturuň. Gök galçykan men satyn aldym, hawa satyn aldym. Her kim yaptır satın alma vay hava doğan satın aldım arkayn yaşan arkayn yatın Instagram'da oturan köpçülük adamlar var hemmesi şutun o dişler artistler showmenler başlar bloggerlar şolfanda biznesler hemmeti gök galçka vardı ardu edemek diýen bar var diýmek ýalyn söýleýär men şolun içinde her ýeriniň näçe tapar verifikatsiýa men hakypamy tatbiq berim diýip haýş edip suratlardan iýeren hatlaryny bilýän sebäbi özümim şeýle näçe tapar men Instagramyň düýbüne ýadyp iş bolum näçe ýyl bäri men gök galçykan alyp bilemokdym sebäbini birinjiden region ona muňa has tanymal bolmaly bir aýdymçy bolmaly Twitter'da oňa muňa Wikipedia'da Google'da bir meselem plany diýip ýalandy göni şakyrşyk hemme de çykmaly fen barady men onu ýalak däl şoň üçin gök galçykan al bilmän şu arzu edip ýördüm 3-4 ýyllykda men şuga $3,000-4,000 bermäge taýýardym sebäbi Facebook'un düýbüne işleýän bir adamyň bir tanysy şeýle alyp bereli getir puluň bilen accountyň diýdiler men şonda da pikirlendim şonça pul bermäge razy edimem ýöne soň bir pikirlenimde temmitdi bolaýmysyn sebäbi Amerikada adamyň tomy nerden tapaýyn pulum gider accountyma müder diýip şeýtimde goýup bolsun etdim men şu beren puluň 2-3 esesini bermäge razy edim sebäbi gök galçykan berýän artyk başlyklary köp Näme şu wagtda işläp beren şu wagtda elinäki diplomalar tapaw diýor, afe näde girdiň, näde okudyň, nähil okudyň, diplomanyň güýji hemmetniki bir edil şolar ýalyk. Daja şu wagtda tatynardan gök galçyklaryň güýji, obычный gök galçykalar gydanım köp şoň üçin Mark Zuckerberg ön gök galçykan baram bolsa şu tatlyk kulatny gök galçykany almak üçin mümkinçilik öwretdi. Adyň ýanyna gök galçyka teniň hakykatdan şu şahsiýetdiň aňlady. Ikincidenem seni Instagram'ın hakikatdanam tasdiqlandygyny görkezýär. Bir kim pul berip alaýmaly röýdiýä ýeňiljekdir röýdiýä pulun bolanna da şonu almak gatykyn men näçe wagt gördüm. Pul bermäne birinji adamdan pul bermäne adam tapadym, şol pul berim soň düzedilmedi. Sebäbi onu hemmekçe düzedip bilen o. A Mark Schwab şol gök galçykany diňe 3 tane region üçin elýeter etdi. Birinjisi Amerika, Awstralia y Nowa Zelandiýa. O spisekde Türkmenistan ýok, entägen bolmaýar. Onuň men näle adam, men ilim soňunda bolmam halam o. Hawa Türkmenistany regionda bolýa giläýse de ýene ýarym ýyldan, 1 ýyldan hemmekçe elýeter bolany men üçin almak gyzyklar, maňa edil şu wagt gyzykly hiç kim alyp bilmeýär. Şu wagt siz üçin antatjak ýalykdyr. $15 төлep alaýmady. Elinde $15 joňal alyňda dagaýçy urra çykyň, $15 alyň, $100 alyň çykyň, alyp bilmejeňe de garansiýa berýän sebäbi men ödüm şo ýollardan geçdim. Her bir sistemaň bir goşuçyk ýeri bar. Ýani Mark Zuckerberg'iň şu uran sistemasy bar. Hemme regiondan galçyk alyp bolmaýady. 3 tane region bar. Birde ýöne türkmen programmistleri olan bir grupa programmistler bar, betoglanlar. Şol sistema goşuk tarapyny tapyp şoň içinden şoň üstü bilen tapaw diýok nirde bolay. O bir çölüň içinde oturup aňa gök galçykan alyp berýärler. Häzir muny Markyň özi görsedige görer kto boýun diýer Türkmenistan aklary. Türkmenistan oturup nädip allar diýip onu derrejek şol izýanly ýerde şol tarapy düzedip soň bolmadygy mahmaladyr şu wagt alanyň Türkmenistanyň şu wagt tanaýmaly bet adamlar ally. Şolaň arasynda menim bardygyma begenýän aslında nädip şol spisige düşenme ödümim haýran. Şol spisige falan adamlara sag bolsun aýdýan, men şu wagt storiesini görüp oturam, minnettar sag bolun. Gök galçykan beren aýratyrlyklar birinjide tek accountyny hiç ýeri döwüp bolanok. Birden adamçylyk döwäýselerim, şakyrşyk öz şahsiýetini tasdiqladyp 2 sekund ýerden alyp bolýar. Ikincisi slujba podдержки şu Instagram'y düýbüne 50 hat ýa-da hiç açan jogap berenok. Gelse de bir robot jogap berýär, plan blankan dollaryň diýip. Meni ýam düýün ýazdym, diýje galçyk allam sebäbi düýdilmeýär problem amma hatta şu targeta. Ýazdym, onan bir sagada geçenok. Göni jogap berdi, adam jogap berdi. Ýakyn günlerde düzediljeğini aýtdy. Onuň ýene de bir aýratynlygy, näme üçin hemme bagşylar, artistler, köpçüliň adamlary
bana gerek ardı ödüyorlar sebebi ol belli bir statusun görkö diye Instagram'ın ödü seni prodvigat ediyor. Yani burada koyup geçişten Instagram'ın ödü rekomendasiyadan ya. İngilizce gözlüğde poiskta da gök kalçıkalar birinci çıkıyor. Neylik mesela maydali şu an pahat yazdık mı? Gönü Instagram parahadı çıkar ya. Pelvanı çıkaran o sebebi pelvan. Instagram için qıdıqlı da sebebi onun şahsiyeti anıqlanmadık. Parahadın şahsiyeti anıqlanan. Şonun için Instagram için parahat hat qıdıqlı. Şonun için de birinci bilen parahat hödürleyen. Qara bir gök kalçıkalsa beğenen adamlardan qıynayan adamlar artık köp eken. Hava elbette qutluqlar imkan, yani qutluqlardan beter hayt negatif haf köp. Şu gök kalçıkanı alası gelmeyen yok. Yani alası gelyenni boyun almayanken. Boyun almasanız da yani alan adamları bir tanqidlaman. Bunu koyun. Ay şu an gök kalçıkan qıdığı yok diyenler. Siz birinci alın onu görün. Qıdığı var mı ya yok mu? Qıdığı kaçan olmaz. O ilin sonuna yine bir yıldan Türkmenistan regionunda işin olanına alan gök kalçıkalar. Ana şonuna qıdığı olmaz. Aşuat qıdığı var. Onu da nesili. Alıp görün duyuyorsunuz. Ön doğuyan maksadına arzumu yetmek için bir şey var. Birincisi, ıhlasın, rahmetinizi, baktın yer udaçı. O birinci yolu. Kıyını. İkincisi, dans biliş связи. Üçüncüsü, имущественные деньги. Haysi türlü kabat geldi, haysi türlü gücün yerdi, şöyle de vermeli, tafavı yok. Esasla tabluma yetmiyor, maksadına yetmiyor. Yeni de bir var, bilyağın finansiyonun diyeceğini işleyen, ya var, erkek işler dönüldüyen işler. Neymiş o? Sebebi var, akıllılığını, akıllar duruyor. Açıp olmayan akıllar. Hakkan amaçından o, dövmez, gücün yeter o. Şöyle real yağdaydı. Aklını da şöyle real mümkünçülüklerini olmamak kadar boyunca. Так что завидуем молча. Yoksa meniyene öyle ağır dilimi çıkarmalı ol yani bu tapar yönü atmetikalar bilen story'da işte par hiç kim screenshot'ını atmetik ne demek? Hem anonim altı kimneme deydi, kimneme yazdı, kimneme toradı. Yönünlükde men hükman atmetik eder. Yine de bir gök kalçıkan ulu plusu. Men işim PR bilen bağlanışıqlı. PR reklama, qıyıqılık. Elmedama gözdediler olmalı. Şonun için men her ay yok ben burada açık çıkarıp duruyordum. Yani aprel ayda hiç çıkarıp bilmedim diye kıyınanıp gördüm sebebi. Başta konuyla hemen akavundan başka yerine vermeli oldum. Amerika'da yaşayan birine geçirdim parolu da adı bilen. Sonra 6-7 günden pahtabın hiç koyulmadı edilmedi. Yönedil şu an. Благодаря галочке аккаунтымın активі взрывает. Сторислымın просмотрını men әзір скриншот edip koyuyorum. Hazır yine bir hepeden statistikam barlar. Yine bir hepeden görküdür men sahifama girip çıkan adamlar tanını. Şu an men dine storieslamın prosmotorlarından bilyen 3-4 desi ulalli. Her kim birbirini veren olmalı. Her kim hakik maral gök galışka satın alayıptır deyip. Qaraf, olan bir PR'ın bir görünüşü. Köplenç adam yetip bilmeyen adamı halan o. Men köp adamlar görýärler. Yekeci adamım pulu var adam, men pul haramak diýen ok. Pulu bar adam pulu hormat goýýar. Edil pulu birinji ýerde goýmasa da pully ölüp ýatmasa diýer, pul halamak pul gerekler, pul ýüren ýani yekeci tapara men eşdemek. Men pul halamak pul gerekler ýa söýler kimden eşdýän? Pul ýok adamlardan, pul adam bilmeýän adamlardan, pula yetip bilmeýän adamlardan. Hemme adam şoň ýaly, şoň üçin de maslahat bir dakika gerek bolsa, şoň size gerekdigini boyun alın. Hava şodatma gerek, men şodat barada arzu edýänliň, ana şondan soň size şodat nefi eder. Ýoksa şol dök ekrany telefonuna ömrüňiz geçirersiňiz, iPhone gerekderlik bersiňiz. Gök галочка да şeyle. Кстати, тут одна фраза на русском я скажу. Почему? Потому что на туркменском она будет звучать очень грубо. Вот я человек, который рожал. И человек, который получил галочку. Я вам так скажу. Родить намного легче, чем получить галочку, поверьте мне. Намного легче родить. Есть очень много нюансов, которые нужно сделать. Это как рецепт пирога, который знает только человек, который готовит. К сожалению, я тоже не все знаю. Я знаю только то, что там поменяли и почту, и телефон, и локацию. В общем, поменяли все, что можно. И я сама не заходила с туркменского региона, где-то не проявляла активность, наверное, недели 2 вообще не проявляла активность. И я просто сидела, наблюдала, молилась, хотела, но не получила.
adam da ol adamı guruluş şeyleri öyle yetip bilmeyen de adam elmide ama fudiye öyle yetip bilmeyen de adına başka bir yette ona berekeller demek atı mert adamların işi ona emekçi başaran o son için kendigen vurma diyeverin verin. Kısaca галочкаң olan soň ütköşük funksiýalar çykýar eken Instagramda. Ön köp zatlar özüm 50 ýaşlarymda sebäbi обычный пользователь, обычный ýönelik ulanýarym. Indi tasdiklanan Instagram'ın tasdiklanan ulanýardy bolan soň Instagram'ın özü hödürleýär ütköşük stikerleri, ütköşük emosiýalary, stories üçin, storiesy odan edip afarmat etmek üçin zatlary Instagram'ın özü hödürleýär. Olam bir uly plus men üçin. Öňde Instagram'da näýelikdi hem ulanjylar kwartirant ýalykda ten tasdiklanylmadyk propiskaň ýok diýen ular bersin. Ten Instagram hiç ýere ikrar eden ok. Ýöne şu wagt pul berip propiska bolmaga mümkinçilik beredi. Ol mümkinçiligi akylly adamlar, özüne güwün ýetýän adamlar, mümkinçiligi bar adamlar onu elden bermeýär. Hökman ulanlar. Орусчалар aýdanda теперь я хозяйка верифицированного аккаунта утверждённого человека.